Gözüm böyle bir der, iki der. Göze görünýän bir kısa ama bulan ýeňsesinde dur täsir edýän toparam var. Geçen 2 ýylyň içinde Türkmenistandaky jenaýatkar hökümetin gitmegini isläp, olara garşy hereket edýän türkmenistanlaryň sany gün geçdikçe artyp başlady. Emma jenaýatkar hökümete garşy gidip, hamala olary hakykatdan hem ýazgaryp, olara garşy çykyş edýän käbir şahsyslaryň kimdigi we näme sebäpden jenaýatkar hökümete garşy çykyş eden şekilli bolýanlygy hem de haýsy gulluga hyzmat edýändigi tasdiklanylyp, Halkyň Sesi kanalynda ähli suwutnamalary bilen M2 gizli gullugy tarapyndan görkezilip, halk köpçüligine ýetirildi. Şol ýalandan görüşýänleriň biri hem Erkin Türkmenistan kanalyny dolandyrýan, halk arasynda Ak Welsapar ady bilen tanylýan Welsaparow Ak Muhammed Jumaýewich bolup durýar. Şu taýda ädim gitmeli. Ýani Ak Welsaparyň üstü bilen gatygowy suwutnama bolan üçin şonu saýladyk. Ýoksam beýleklerem bar, onuň Allah murady bar. Azatlyk radiosynyň içindekiler bar. Soň ýa türmäge düşdüm diýip, ýa odan tepede ýene bir ýerlerde ýatyp çykdym diýip beren bir giden ýalançylar bar. Suwutnamalarda görkezilşi ýaly Welsaparow Ak Muhammed 1986-njy ýylda Türkmenistanda KGB agza bolandygy we şol günden bäri hem ýurt içinde we ýurt daşynda häzirki güneçenli şol milli howpsuzlyk gullugynyň maglumat we habar berji çeşmesi bolup hyzmat edýändigi özüniň gol ýazmalary bilen halk köpçüligine görkezildi we suwut edildi. Şu doğru dürüst maglumat berjek adamlar hem o ýok edip bereniň içinde. Hem ondan maglumat alýan, o maglumaty alyp ýyzyna kyba berýän. O kyba da ol adamy ýok edýär içinde, ýa gorkuzýar. Welsaparow Ak Muhammediň şuňky güneçenli bir näçe san türkmen maşgalalaryň, watandaşlaryň we köp sanly bilim adamlaryň ölümine şeýlekem jenaýatkar hökümet tarapyndan azatlykdan mahrum edilmegine sebäp bolan jenaýatkar hökümete hyzmat edip Türkmenistan watanyna we türkmen halkyna dönük bolan şahsiýetleriň biri de tasdiklanyldy. Bu şahsiýete garşy täze Türkmenistanda eden jenaýatlary üçin ilkinjileriň hatarynda agyr kaziýet işi gozgolup, iň agyr jaza beriljekdigi häzirden ma'lum bolup dur.